Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 29 apreli, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men, Ýowşan Anna Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna hepdeniň 5-nji günnäki görkezjilere laýyklykda iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmen rejiminiň tanqyçysynyň ejesini hazdy ýaratyna goýbermediler. Ýene de diýenat bilen çap edilen habar çekkä. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy paýtagtdan soň sewitlerde hem ulaglaryň gara çarçuwalaryny aýyrdyar. Tozanly ýel Aşgabaty gaýtadan örtdi. Blinken Meredov bilen howpsuzlyk, ykdysady hyzmatdaşlyk meselelerini maslahatlaşdy diýenat bilen çap edilen habarlarymyz hem köp okalypdyr. Şeýle-de Wall Street Journal Abbasanyň 5-nji flotunyň serkerdesi Aşgabatda gepleşik geçirdi diýenat bilen çap edilen habarymyz bu hepde iň köp okalanlaryň 5-ligine girdi. Hepdeniň zemininiň leýarsyny, Türkmenistanyň suw deskalaryny, hususan Garmança basan Garawum kanalyna onlar çyýlap edilmedik ýydy, çykarylmadyk çykdagy öz netijelerini görkezýäni meňdeýär. Yerli synçylaryň we hünärmenleriň bildirýän düýpli aladalaryna garamazdan Türkmen häkimetleri kanalyň we beýleki suw deskalarynyň ýagdaýy barada aýdylýanlary, çykýan habarlary ne tasdiklady ne de ret etdi. Bu kanalyň oýunyna bolan soňky hadise babatynda hem şeýle boldy. Emma satelit suratlary ýurdun mümkin bolýuça berk ýaşyrmak isleýän suwdaýatçylygyny açyp görkezýäni meňdeýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Satelit suratlary Garawum kanalyna suw joşmasynyň gerimini görkezýär. Türkmenistanyň gyş aýlaryna bolan adatdan daşary sowuk howanyň ýygyny Garawum kanalyna emele gelen buzluklar eräp kanalyň suwy kinarlary böwüsy we çöle tarap agdy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo Jurnal neşriniň seljeren satelit suratlary kanaldaky suw joşmasynyň gerimini görkezýär. Kanaldaky suwuň ýagdaýynyň suratlardaky kronologiýasy Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň döňokçylygyny ýygyny ýanwar-fevral aýlaryna Garawum kanalynyň töweregini dören başagaýlyk barada habarlaryny tasdiklaýar. Neşriň seljeren satelit suratlarynyň Garawum kanalynyň anyk haýsy sebitden geçýän bölegini düşürilendigini takyklamak kyn ýöne kinary böwten suw joşmasynyň gerimini hemde munyň ýygyny kinarda gurulan suw bentlerini bolyn açaçan görmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 19 ýanwardan başlap döňokçylygyň ýygyny Amderiýada we Garawum kanalyny buzluklaryň emele gelmegi bilen ýurdun günortugynny sebitlerini Marwel evapolatlaryna suw joşmalaryna garşy güýçlendirilen hüşgärlik ýagdaýy barada habar berip başladylar. Satelit arkaly 17 ýanwarda düşürilen suratlarda kanalyň ugruny emele gelen buzluklary parça-parça buz üýşmeklerini görmek bolýar. Buzluklar kanalyň hanasynyň egrilýän bölegine ýetmäni buz üýşmeklerini emele getiripdir. Suratlarda görünüşünden bir neçe kilometreçen uzap gidýän buzluklary görmek bolýar. 20-nji ýanwarda düşürilen suratlarda Garawumyň akymynyň ugruny emele gelen buzluklar eýýäm eräpdir we kanalyň kenary böwütilip suw çöle tarap akyp başlapdyr. Howa maglumatlaryny neşriniň çaklamalaryna görä kanaldaky suwuň derejesiniň göterilmegi bilen bir hatarda kenaryň böwütilen bölegine ýeriň reliefiniň aýratynlyklary, meselem, onuň pes bolmagy hem suwuň agmagyna ýol açan bolmagy mümkin. Satelit arkaly 22-nji ýanwarda düşürilen suratlarda kenaryň böwütilen bölegine suw bendiniň guruluşyny girişilýänligini görmek bolýar. Şonun 3 gün soň 25-nji ýanwarda düşürilen suratlarda bendiniň guruluşynyň depkiniň güýçlenýänligini görmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 23-nji ýanwarda Garawum kanalynyň Marwel aýatynyň Zähmet Daýhan birleşigine degişli Niçke owasynyň geçýän bölegini emele gelen buzluklaryň erimegi netijesini kanaldaky suwuň joşup onuň gowrak hojalygyň mal ýataklarynyň suw joşmalarynyň ziýan çekenligini habar berdiler. Ýanwaryň soňky 10 günlügine Azatlygyň yerli habarçylary Amderiýanyň we Garawum kanalynyň ugruny suw joşmalaryna garşy hüşgärlik ýagdaýynyň güýçlendirilendigini, ekskavatorlaryň we beýleki agyr tehnikalaryň galberside iş güýjüniň derýalaryň kenarlaryna köpçülikleýin çekilýänligini, suwuň joşma howpuna garşy kenarlary berkitmek işleriniň güýçlendirilýänligini ýylyna habar berdiler. Satelit arkaly 27-nji ýanwarda düşürilen suratlarda bendiniň guruluşy tamamlanmandyr. Suwuň kenary böwten bölegi heniden beklenmändir. Kanalyň suwy
çöle tarap akmagy dowam etdiripdir. Kenary böwsen suw 10 gün töweregi wagtyň dowamyna çöle tarap akyp çölüň içinde 20 kilometreçe uzap gidýän täze suw akabatyny emele getiripdir. Ýanwaryň ahyryna we fevralyň ilkinji hepdesinde prezident Serdar Berdimuhammedow Mara welaýatyna ýylyna 4 gezek sapar etdi. Döwlet telewizionyasy Garawum kanalyna suwun kenary böwsmegi barada habar bermedi. Satelit arkaly 11 fevralda düşürilen suratlarda suw bendiniň gurulşynyň tamamlanynyny, agan suwun öňüniň beklenenligini görmek bolýar. Meteo jurnaly görä Garawum kanalynyň kenaryndan agan suw çölüň içinde 35 kilometreçe barıp yetipdir. Garawum kanalynyň adyndan 100 milyon kub metr töweregi suwunyň çöle siňenligi çak edilýär. Adatlyň habarçylary 23 ýanwarda sow kowanyň ýygyany Amderyanyň uğruna emelegilen buğuluklaryň hem erep Amderya Gorowhanasynyň gawakly obasynyň çäklerini ödünçden alýan bölegini suw basanyny habar berdiler. Ýanwaryň 1-nji ýarymyna Merkez Aziýa sebitine şolsana Türkmenistana adatdan daşary suw kowa aralaşdy. Ýurdun käbir sebitlerine howanyň temperaturasy -25 -27 gradus içinde pesa gaçdy. Munyň ýa-da ýurdun suw akabalaryna we derýalarda buğuluklar emele geldi. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Amy derýada we Garawum kanalyna suwun kenarlary böwsmegi barada habar bermedi. Hepdäniň zeminiň leýärsiňiz. Indiki söhbetimiz Türkmenistanyň eskerleriň we olaryň enatalarynyň ýüzüýiz bolýan talaňçylyklary barasynda. Häzir ýurtda raýatlary çağırış boýunça harby gullugy almak we gulluk möhletini tamamlanan eskerleri öýlerine uğratmak mewsimi dowam edýär. Adatça bolşýaly bir harby gullukda para mewsimining hem başlananyny aňladýar. Habarçylarymyz enatalaryň şu günler esker ogullaryny wagtyndan öň gullukdan boşatmaga çalışýanlyklaryny görüň berenliklerini aýdýarlar. Elbetde, munyň üçin eskerleriň enatalary müňlerçe manat möswerini para bermeli bolýar. Temany kardeşim Sahra dowam etdirýär. Türkmenistanda raýatlary çağırış boýunça harby gulluga almak we gulluk möhletini tamamlanan eskerleri öýlerine uğratmak mewsimi dowam edýär. Enatalar şu günler esker ogullaryny gullukdan ýer boşatmaga çalışýandyklaryny, munyň üçin müňlerçe manat möçöründe para berýändiklerini gurrun berdiler. 5-nji maýda Kelete okuw türgenleşik merkezinde harby taktiki okuwun geçirilmegine garaşylýar. Oňa Balkanawat şäherindäki 27-10 belgili harby bölümden hem 100den gowrak esker uğradyldy. Olaryň 35 tansy şu mewsimde harby gullugy tamamlayan eskerlerdir. Bu okuw gutaryndan soň 7-nji maýda eskerleri harby gullukdan boşatmak çäresi tapgyrlygyň esasda amala aşyrylyp başlanır diýip sebitdäki habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä häzir ogullaryny 7-nji maýda gullukdan boşadyljak eskerleriň sanyna goşmak isleýän enatalaryň azyndan 10 sansy beýleki vilayetlerden Balkanawada geldi. Ahally marly we lewaply enatalaryň aýtmagyna görä, olar harby ofitserler bilen duşup, esker ogullaryny gullukdan 1,5 ýa-da 2 aý ýer boşatmaga çalışýarlar. Olar munyň üçin adyndan 11 000 manat para bermeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Paranyň 5 000 manadyny ofitserlere bermeli, ýene 6-7 000 manady hem eskeriň öýüne geyip gitjek eginbaşy, aýakgawy we ýol kireýi üçin tölemeli. Jemi 11-12 000 manat çykda jetmeli. Eger bu puly bermeseň, onda eskeriň gullugy başlan güne doly hasaplanyp, ol 2 ýyly dolandan soňra, ýagny iýun aýynyň 20-lerine boşadylýar. Bu eskeriň 2 aý goly köp gulluk etmelidigini aňladýar. Dip marly bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Enatalar para berip esker ogullaryny gullukdan ýer boşatmak synanşyklarynyň sebäplerini Türkmenistanyň harby bölümlerinde gullukçularyň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň pestigi, hem dowam edýän dedawşyna bilen düşündirýärler. Käte gullugynyň tamamlanmagyna bir aý galanda duýdansyz aradan çykýan we eskeriň öýüne ölüsiniň gelýän ýa-da eskeriň ýiti urulyp ýenjilýän we saglygyna uly zeper etýän halatlary bolýar. Şol sebäpli her bir enata öz ogluny mümkin bolduğundan çalt gullukdan boşatmaga çalışýar diýip lewaply bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada kommentari almak üçin agdalan harby bölüm we Türkmenistanyň Gorunluk ministrligi bilen habarlaşmak synanşyklary başa barmady. Türkmenistanyň harby bölümlerinde gullukçularyň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň pestigi, dedawşyna ýagny eden etdilikler we olaryň pidasy bolan eskerler hakynda adatlyk mundan
bundan öň ençemegede habar beripdi. Geçen ýylyň noýabrynda Balkanda habarçymyz welaýatyň Serdar harby birikmesindäki Ýowuz Dedawşyna sebäpli çağırş boýunça harby gulluk borjuny ýerine getirýän 8 esgeriň aýry-aýrylykda harby gullukdan gaçandygy barada maglumat berdi. Galy berse-de ýurtda esgerleriň harby gullugy gidýän, harby gullugy geçýän ýa-da harby gullugy tamamlap öýlerine dolanýan döwründe para bermäge mejbur bolýandyklary barada azatlyk ýyllar boýy habar berip gelýär. Geçen ýyl harby gulluk möhletini tamamlanan esgerleriň hem wagtynda öýlerine goýuberilmeýändigi barada ençeme maglumat gelip goşdy. Noýabr aýynda enatalaryň bir näçesi harby ofitserleriň gulluk möhletiniň tamamlanan wagtynda öýlerine gitmek isleýän esgerlerden 1000 manat para soraýandygyny ýa-da öz öýlerini awatlap bermegi talap edýändigini gürrüň berdi. 6 aprelde Prezident Serdar Berdimuhammedow harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy hakynda we harby borçluluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna täzeden seretmegiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet medeniýeti harby gullukçylara degişli kanun namalaryna girdilmegi teklip edilýän üýtgetmeleriň we goşmaçalaryň uğurlaryny, olaryň jikme-jikligini aýdyňlaşdyrmady. Döwlet başlutany çağırş boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çağrylşy hakyndaky permana 15 martda gol çekdi. Permana laýyklykda aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde we beýleki goşunlarynda harby edaralarynda çağırş boýunça harby gullugy geçýän esgerler gullukdan boşadylýar. Şol bir wagtda aprel-iýun aýlarynyň dowamında 18-27 ýaş aralygynda bolan we harby gulluga çağırşdan boşatmak ýa-da gulluk möhletini ýa-da süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar harby gulluga çağırylýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini Türkmenistanyň ýaşuly adamlaryň saglyk ýagdaýlary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň bu ýyl howa öňkü ýyllara garaňda hem ir gadyp başlady we azatlygyň habarçylary bilen söhbetde bolan ýaşuly adamlaryň bir näçesi ýurtdaky ykdysat şertleriň gowulanmalygy bilen bu tomuzda hem özüni, agdyna we saglygyna gowy edip bilmeýän gartaşan adamlara garaşan synaglardan, kynçylyklardan alada bildirdi. Emma ýurtdaky ýaşuly adamlaryň tomuz aýlaryny ýetdi durmuş we ysy howa bilen bagly görýän kynçylyklary türkmen medeniýetinde hökümet meclislerinde de agdalmaýar. Şu aralykda yerli jurnalistiň azatlygy beren hatyny aýdylmagyna görä Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyl Berdimuhammedow 20 aprelde täze saýlanan deputatlaryň öňünde sözlän dinlän ýaşullaryň käbiri hassa lapket boldy. Adamlar ýurtda ömrüň ortaçy doklugynyň resmi görkezlere garaňda has peselen bolmagyndan alada galýarlar diýip bu aladany radionyň 60 ýaşyndaky anonim söhbetdeşi hem tasdik etdi. Maglumat üçin aýdylsa, bütün dünýä saglyk guramasynyň 2020-nji ýylda çap eden soňky maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ömrüň garaşylýan dowamlyligi ýa-da ortaçy odaklygy 70 ýaşy golay bolup Türkmenistan dünýäde bu meselede 122-nji orunda durýar. Ýatlasak, Lancet toparynyň mundan 10 milyon taýýarlan hasabatyny aýdylmagyna görä 1990-njy ýyllarda gyda döwletlerini ömrüň ortaçy odaklygy göz görteli pese gaçyp käbir ýurtlar Sowet Soýuzy dargamazyndan olarky derejäni saklamak tagallasyny etmeli boldy. Synçylaryň käbir Türkmenistanyň ýaşuly adamlaryň saglygyna seretdirmek mümkinçilikleriniň Sowet ýyllarynyň akydan hem adalanlygyny öňe sürýär. Azatlygy hatýadan yerli jurnalistkem, daşary ýurtlara çykan Türkmenistanly hünärmenler hem Aşgabatyň halkara uramalaryna berýän sanlaryny ul soragatsyna alýarlar. Şu aralykda Twitter'de Aşgabatyň halkara uramalaryna beren sanlaryna görä Türkmenistanyň ýaş üstünden ýok bolýan eneleriň sanynyň Şweýsiýadaky ýaly adalanlygyny, türkmen lukmanlarynyň eneleri kömek etmekde Şweýsariýa, Täze Zelandiýa, Lüksemburg ýaly juda öten saglyk ulgan bolan ýurtlaryň lukmanlarynyň hem öňe geçenligini goşadyrnak üçin belliänler hem boldy. Şeýle-de synçylar Türkmenistanyň Demirgal Koreýadan hem oldurup
häli-hädire çendik hem COVID-19 näsaglygyndan ýok bolan adamlary resmi taýdan tasdiklamadyk ýurt bolup galanlygyny belleýärler. Halk maslahatynyň başlygynyň deputatlaryň öňünde sözlän sözüni dinleýän ýerli jurnalist Gurbangul Berdimuhammedowyň eden çykyşyndan soňra täzelik bolar ýa-da ýakyn geljekde Türkmenistanda ýaşaýyş, durmuş şertleri goglanır diýip inanmaýanlygyny aýdýar. Ol öz anamsızlygynyň sebäbini bu sözlenen sözü 5 ýyl mundan öňem dinleýänligi, şondan bäri ýaşaýyş, durmuş şertleriniň goglaşmagyny, şol bir ykdysady kynçylyklaryň, iýsizligiň, paraxorlugyň we korrupsiýanyň dowam edýänini bilen düşündirýär. Yerli jurnalistiň bu delili bilen beýle kynçylar şol sanyna ýaşul siýasatçy, Türkmenistandaky, Türkiýedäki we Ýewropa ýurtlarynyňky durmuş şertlerini gören we deňeşdirmek mümkinçiligi bolan olarky diplomat Nurmuhammed Hanaw hem alalaşýar. Aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň ýokary ýolbaşçylar derejesinde edilýän çykyşlarda berilýän wadalarda edilýän gowdatlaryň 5% hem amala aşmaýar. Bu edilýän çykyşlar beýmany, şol bir zatlar gaýtalanýar. Prezident wagtynda da şu gepler aýdýardy. Halk maslahatynyň başlygy bolandan soň şol bir gep aýdýar diýip yerli jurnalist Berdimuhammedowyň şol bir sözleri ýat tutup boş wadalary gaýtalap ýörmegini ýaşul adamlaryň gaty geň alýanlygyny belleýär. 1990-njy ýyllaryň başyna garaşsyz ýurt bolan Türkmenistanyň durmuş ýaşaýyş şertleriniň Sowet döwrünäki garany has ösmegini, durmuş goraglylygynyň hususan çağalaryň, eneleriň we gartaşan adamlaryň saglyk öpsünçiliginiň has gowlanmagyna umyt baglandy. Emma ýurdun şol wagtky prezidenti dilde Türkmenistany ikinji Kuweyt'e öwürmek wadasyny berip iş üdünni saglyk edaralaryna goýberýän çykdyjylary kemeltmegin, lukmanlaryň we şefagat uýalarynyň iş orunlaryny azaltmagyň aladasyny etdi. Şol döwürde saglyk ministri bolan we guş tümegini getirjek guşlaryň ýurda gelmegine ýol berilmejekdigini wada beren Gurbangul Berdimuhammedow bolsa, saglyk tesgalaryny we enjamlaryny milliardlarça dollar döwlet serişlerini karşılamak bilen bir hatarda COVID-19 pandemiýasynyň öň Türkmenistanyň daşary ýurtlary gidýän saglyk syýasatçylarynyň iň köpelen döwrüniň prezidenti bolup diýip synçylar aýdýar. Azatlygyň habarçylarynyň özlerine el ýeterli bolan statistik maglumatlara salgylanyp ýazmaklaryna görä, Türkmenistanyň adam ömrüniň uzaklygy ýurt garaşsylygy alynan bäri resmi maglumatlara görä 69 ýaş bolmagyna galýar we bu üçin bolany hem ömür dowamlylygynyň uzalmagy üçin hakykatda iş üdünne hiç bir netijeli işin edilmeýändigini ýa-da edilýän işlerden garaşlayan netijäniň alınmaýanlygyny aňladýar. Habarçymyz Türkmenistan erkekleriň aýallary garanyny az ýaşaýanlygyny belleýär we onuň söhbetdeş bolan bir ýaşulsynyň pikiriçe erkekleriň öz aýallaryndan az ýaşamagynyň ýer ýok bolmagynyň sebäbi durmuşdaky kynçylyklar we erkek adamyň gerdenine düşýän agyr ýük bilen bagly. Maşgalada näme problemi bolsa erkek şol problemany çözjek bolup alad edýär. Nerwni çit edýär. Nerw adam saglygyna uly ziýan ýetirýär diýip alatdygyň habarçysynyň söhbetdeş aýtdy. Ýöne Türkmenistanda durmuş ýaşaýyş kynçylyklarynyň erkekleri garanyny aýal adamlaryň saglygyna has kän ziýan ýetirýändigini, ýurtdaky syýasy ykdysady kynçylyklaryň sosial meseleleriň ozaly aýallary we gyýlary agyr ruhy we fiziki zarurýanyny aýdýanlar bar. Şeýle-de habarçylarymyz bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan iki ýaşaýjy goňşy ýurt bilen deňeşdirileni newit gaz baýlygynyň we beýlek mümkinçilikleriniň has köpdigini, ýylatynyň en çemesi azlygyna garamazdan Türkmenistanyň ömür dowamlylygynyň Özbegistanyň garany pesini we munyň sebäbini özbek häkimetleriniň öz ýylatynyň saglyk ýagdaýy, iş şertleri barada Türkmen häkimetlerine garany gowy alad etmegi bilen düşündirdi. Anonimlik şertinde gürleşen ýaşaýjylaryň köpüsiniň pikiriçe Türkmenistanyň adamlaryň az ýaşamagynyň sebäpleri bir näçe faktora bagly bolup, olaryň birincisi ýylaty edilýän saglyk hyzmatlarynyň derejesiniň pes bolmagy bilen bagly. Türkmenistan ilkinji nowbatda medisina has pes derejede, ýaşly adamlara gowy we dolu derejede medisina hyzmatlary edilmeýär diýip habarçy bilen adynyň aýdylmalygy şertine gürleşen ýaşly aýtdy. Eger ýaşly näse hastahana barsa oňa ýaş näse garany has azyn berilýär. Ýaşajak ýaşyny ýaşapdyr diýip lukmanlar ýaşly hassa sowuk sala seredýärler diýip radionuň söhbetdeş aýtdy. Türkmenistanyň adamlaryň gowy we uzak ýaşap bilmezliginiň ikinji faktory söhbetdeşlerimiziň köpüsiniň pikiriçe maşgaladaky şertler we medeniýet bilen bagly. Köp maşgalada ýaşly adamlara garran eneleri, ataları, babaları ve mamaları az üns berilýär. Egerde maşgala uly bolsa, maşgaladaky çağalaryň problemleri ýetik bolup,
maskalawasynyň gartasan enatasyndakan eli yetmeýär diýip söhbetdeşlerimiziň biri bu ýagdaýyň köplenç maskalanyň ullugyna ýa kiçiligine hem bagly bolýanlygyny aýtdy. Emma beýle söhbetdeşimiz türkmen maskalasyny umuman adam garrap başlasa oňa berilýän ünsüň has adalyanlygyny öňe sürdi. O pakirler pensiya pullary bilen gün görýärler. Çağalary gowy seretmeýär. Bu gowny ýokalan gartan adamlara ýokuş degýär diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmenistanly ýaşullaryň gartasan adamlaryň ýagdaýyny kynlaşdyrýan ýene bir faktor bolsa ykdysady kynçylyklar bilen bagly adatlygyň habarçylary aýdýar. Saglyk agzdan ýylýar. Ýaşy bir çene baran adamlaryň saglygyna ýagny agdyna seretmegi gerek diýip sebäpleriň ýerine habarçymyz etraplarda we owa ýerlerinde ýaşaýan ýaşul adamlaryň maskalasy guruply bolmasa gowy naharlanyp özüni seredip bilmeýänligini, bu ýagdaýyň olaryň 80-90 ýaşa ýetmeginiň öňüni alýanlygyny bellädi. Türkmenistanda ýaşaýan ýylatyň sany, çağalaryň arasyndaky ölüm derejesi, eneleriň ýaş üstünden ölmegi we ömrüň ortaçylyklygy, biwagt ölüme sebäp bolýan ýagdaýlar barada garasy barlyk geçirmek ýa-da ygtybarly boljak resmi maglumat almak mümkinçiligi ýok. Şol wagtda ýurtdaky howa şertleriniň yaramazlaşmagy, howanyň öňki ýyllara garanda hem gyzmagy we tot-todanlygylaryň köpelmegi 50-60 ýaşyna ýetip ýetmän saglyk meseleleri bilen ýüzbeýi bolýan adamlary gaty alada goýýar diýip habarçylar aýdýar. Tom saýlaryny diňe ýaşullar däl, ýaşlar hem sowadyjy urarlaryň hyzmatyna mätäç bolýar. Ýöne mesele diňe sowadyjy edinmekde hem dälip ýaşaýjylar tomusy toğun petelýanlygyny we bu ýagdaýyň käte adam ölümine hem sebäp bolýanlygyny habar berýärler. Adatlygyň habarçysy Türkmenistanyň iýul we awgust aýlaryny ölýän adamlaryň sanynyň beýle kaýlar bilen deňeşdirilenini hasken bolýanlygyny aýdýar. Bu aýlar has ysy bolýar. Gartasan üstüne saglyk meselesi bolan adamlar kondisionieriň aşagyndan çykman ýatmaly. Emma tok peselte ýa kesilse sowadyjy işlemeýär diýip habarçy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, ýaşul adamlaryň köpüsi gan basyşy ýokarlanyp insultdan ölýär. Süýji keselinden kösenýän hem kän. Emma köp adam wagtyny lukmanlara ýüz tutmaýar. Bunun bir sebäbi bir tarapdan milli ýaýdanjaňlyk bolsa, ikinji tarapdan saglyk hyzmatlarynyň bahasy bilen bagly. Zerur saglyk hyzmatlaryny almak üçin köp pul gerek. Dermanlar gymmat. Bir kurs bejerge almak üçin azyndan 2000 manat harajat çykarmaly. 1000 manat pensiýaň iýje işçiňe ýetsinmeýä olary hassahana çykdajalaryna, dermanlara berjekmi? Özüňden bolan çağalaryň hem saňa seretmeýär diýip habarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan pensioner bu ýagdaýyň adamlary ey bolly, ýaşajagmy ýaşadym, ölsem de öýde öýünýän netije getirýänligini gurrun berdi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň ýaşul adamlaryň ýagdaýy baradaky söhbeti Awstriýada ýaşaýan türkmen siýasatçysy, türkmen ýaşulsy Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Nur Muhammed aga, siz Türkmenistanyň ýaşaýyş durmuş şertlerini, ýaşul adamlaryň saglygyna seretdirmek mümkinçiligini, şeýle-de Türkiýedäki ýaşaýyş durmuş şertlerini we ýaşullaryň ýagdaýlaryny, şol sany Ýewropadaky ýaşullaryň ýagdaýlaryny, olaryň özüne we saglygyna seretdirmek mümkinçiliklerini gowy bilýän adam hökmüni aýtsaňyz, şu beýleki ýurtlar bilen deňeşdirileninde Türkmenistanyň ýagdaýlar nähili? Bu barada size maglumat barmy? Deňduşlaryňyz bilen habarlaşýarsyňyzmy? O ýokşun. O mesele barada habarym bar. Habarlaşýarsam, umumy özüm gördüm Türkmenistanyň ýagdaýyna bilýän, Türkiýedäki ýaşullaryň ýagdaýyna bilýän, häzir 20 ýyllap Ýewropada ýaşap ýör. Ýerde ýaşullara, pensionerlere nähil seredilýäni, nähil şertleriniň bardygyny bilýär. Şoň üçin bu soraga jogap berýärler. Elbette Ýewropadaky narhlar bilen Türkmenistanyň narhlar hem dürlürli. Ýöne Ýewropada pensionerleriň ortaça pensiýasy nähili? Ýewropada bir aýda iýje işçilerine, ýa-ni jaý meselesine, elektrik suwuna, şu zatlaryň hemmesini jemläp,
minimum näçe gerekdigini hasap çıkarıpdyrlar. Ha şol 850 euro. Men Awstriýany aýtýan, eleki döwlet her döwletde öz hasabı var. Doğru. Ýewropaň diýjek bolýan. Şoň üçin 850 euro. Şu 850 euro ýaşaýyş ýagdaýyna bir adam bolsa, şoňa gorlanma diýýäli ýaşar ýaly ýagdaý döretýär. Indi saglyk ýagdaýyny seretdirmek nähili? Ola durmuşyny, muhtuny, durmuşyny. Ýanky operatsiýasy bolsun. Özüm her türlü operasiýalar. Men özüm haşy Ýewropada ýaşap 3 operasiýa geçirdim. Şolong bahasyny ýyl geçende Strahawaneden habar elýärden, hasyze şunça çykdy edildi diýip. Dermanlaň doktora gelip gideniň edilen operasiýalaryň şolar hasaplap görýän bolyn, ben ýyllyk aýlyňa mesene okşoňa. Doğru. Indi Türkmenistanyňky ýagdaýlara geçsek, eger siziň ýagdaýyňyz bilen deňeşdirilende ýa-da Türkiýedäki ýagdaý bilen deňeşdirilende Türkmenistanyňky ýaşullaryň pensiýa ýaşyna ýeten adamlaryň ýagdaýy nähili? Özüni seretdirmekden man ýaşaýyş meselesinde olaň ýagdaýlary nähili? Ýani ýoşan başda aýdyp geçdim, Ýewropada bahalarym ilk köşük, ýöne berde aýryklarym ilk köşük. Türkmenistanal köşük bahalarym dogry, Ýewropaň bahalaryndan tes iýmit meselesine gelip galanna ýöne umumy käwrdatlar gaty pesem däl. Şoň üçin ýöne aýlyk gulnuny alsak, pensiýany alyp görsek, bir adama bir aýda näçe geregini hasap çykarsaň, pensiýasy şoňa ýetmeýär. Ýartyny da ýetenok. Onu hasap edip gördüler. Oğlanlarım, ýanky ýurdun içindäki ýaşanlarym, bizim bir tanışyşlemez bar, şolong özleri hasap çykaryp berdiler. Şo ýetenok, şo ýartyny da. Şoň üçin pensiýadäki ýaşaýan adamlar diňe öz pensiýasy bilen ýaşaýan bolsa, öz ýanky çağlary ýa-da onlaryň aşlary kömek etmeýän bolsa, şol adamlar diňe çaý bilen çörek bilen geçiremeli öz durmuşyny. O da näme? Ýaşyň bir derejä ýeten soň, ol diňe çörek çaýyň ýetmeýär saglygyny saklamak üçin. Onun vitaminler gerek, türlü imitler gerek. O zatlar görmeýän adamlar ömrü uzağa çekmeýär. Şoň üçin o ýerde umumy alyp görende adamlar ýer aradan çykýar. Edil gerek imitini, umumy durmuş ýagdaýyny o seredilmese adamlaryň şo agyr ýagdaýa gelip ahyry ölümüne uturýar. Bir topar ýaşlar öz maşgalatyna da seredip bilenok, näme üçin näçe iýsizlik, akazanç ýaman tes derejede, şoň üçin öz maşgalatyna da seredip bilmän soň garrylaryny da kämir umsür bilenoklar. Şu meselelerin hemmesini göz öňüne tutsaňda Türkmenistanyň ýaşlaryny, pensiýadäki ýaşaýan adamlar gaty agyr ýagdaýda diýip bor. Indi Nur Muhammed Agolayda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy täze saýlanan deputatlaryň öňüne çykyş edip ýene-de Türkmenistanyňky gazanylan üstünlükleri ýa-da gazanylanlygy aýdylýan üstünlükleri şoň bilen birlikde ömrüň dowamlygyna uly baha berdi. Mundan hem ýaşlaryň bir topary gaty nägile boldy diýip ýerli jurnalist bile hat ýazdypdyr. Siziň pikiriňizçe şu halk maslahatyna gatnaşýan ýaşlar ýa-da orta ýaşly adamlar, ýaşlar bu ýaşlaryň ýagdaýyny bilmeýärlermi? Ýok, şol ol ýanky halk maslahatyna gatnaşýan ýaşlar olar ýörese saýlanyp bellenýär. Şo ýaşlar umumy Türkmenistanyň ýagdaýyny gaty gowy bilýärler. Agyr ýagdaýa bilýärler. Özüm şo Türkmenistanyň işleýän döwrümde de halk maslahatlaryna gatnaşdym. Töňil şol ýerkägen bizi halk maslahat geçirilerine çağırylýardy. Olara da gatnaşdym. Şoňa gatnaşýan ýaşlarym gördüm. Olaň hemmesi sesini çykarnok. Näme diýseler, leppe diýär, nälerýär, gulalawlyk diýseler, howa hakykatdan hem şeýle diýär, ýani umumy ýagdaýy bilýärler, bilip aňyrsyna zetýärler. Ýöne halk maslahatyna gatnaşýanyň bir topara sesini çykarsa ertesi şu halk maslahatyna gatnaşylmaýjagini gözü ýetýär. Şu halk maslahatyna gatnaşýan üçin şoňa özleri gaty şart bolup, özleri bir uly derejä ýetkenini hasap etýär diýsem ýalňyş bolmaz. Şondan diýilmejek bolgan sesini çykarnoklar. Ýöne umumy halk maslahatyna gatnaşmaýanlaryň sesini çykarmaýanyň sebebi ay ýurt paraçylygy bolsa bolýar, çaýla çöregimiz bolsa bolýar, garny ökülmese, uruş bolmasa bolýar diýip şeýdip oňýanlarym az ýaly. Käbir ýaşlar sesini çykarjak bolsa gaýtap şolary ýaşlar sesini çykarma, ýurt paraçylygy bolsa bolýar diýip şeýdip ýaşlarym saklaýarlar. Şoň üçin Türkmenistanyň ýaşlarynyň ýagdaýy hiç wagtdan düzelmeýär şu içine gitse. Esasen ýaşlaryň özü günäkär. Sesini çykarman oturýarlar. Gaýta sesini çykarjaklara sesini çykarma diýerler. Şoň üçin ýaşlaryň agyr ýagdaýlaryna özleri günäkär.
bir Türkmenistanyň Türkiýedäki Israildaky öňkü elçisi, häzir Awstriýada ýaşaýan türkmen siýasatçysy Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlary bar. Bize ýazyn, telefon edin. Nur Muhammed aga, söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Olya sağ olun, sağ olun. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.